Ýani töhmet atyp başladyň-a. Sen baran dur indi neme neme Badrow sen baran döwrüň OBSE-de şo taýda şo gürrüňdimi hemmesi gelip ýamallap otyrdym öz ýurduny palan tutuldy palan nemetdi palan etdiler palan etdiler. Dirilişiň çykyşy wapşe blät fuflo ýani OBSE çykmasa fuflo ýani bir egnine bir kostýum şalwar alyp bermedilermi şonuň bir blät ýobany w rot bir akkuratny çykyş etmese ýani obaň çagasy ýaly çykyş et Ýa indi Merdan näli geýimde çyksa demokratiýa demokratiçeskiý ýurtda E kakoý demokratiýa kakoý demokratiýa adamlar blät hatýa bir kostýum giýip çykyş etýädä OBS diýilýän ýer ýany. Bu ýokmy bir kostýum ber berjek adam bolmadymy şoňa bir kostýum bersinler-da zat bersinler şo bir hatýa bir adamyň çykyşyny görýäň blät ýoptawany türk hä bu gelýä Türkmenistan Türkmenistan meselesi. O ony daž diňlemediler blät. Sikine bile sa Merdan menem çykyşymy diňlemediler. Hiç kimiň çykyşyny diňlemeýärler o taýda.